Türkmenistanda polisiýa Azatlyk radiosynyň öňkü habarçysy Hudaýberdi Allasowy tutsak etdi. Jurnalistin ýakynlarynyň sözlerine görä, polisiýa Allasowy Daşowut vilayatynyň Könürgün şäherindäki öýünden alyp gidipdir. Tutsak edilmesinden bir näçe gün öň Allasowyň yerli polisiýa idarasyna çağırlandygy, ol ýerde urulandygy we gynamalara tezwar edilendigi barada azatlygy belli boldy. Polisiýanyň ondan anyk nämeleri talap edendigini azatlygy anyklamak başartmady. Allasow Azatlyk radiosy bilen 2016-njy ýylda hyzmatdaşlyk etdi. Sol ýyl ol we onuň ejesi nas saklamakda aýyplanyp tutsak edilipdiler. 34 ýaşly Allasowyň tutsak edilendigini onuň ýakynlary 1-nji dekabrda azatlyga ýetirdiler. Olaryň sözlerine görä, bir näçe polisiýa işgäri gündi saat 4-lerde öňkü jurnalistiň Könürgünçdäki öýüne kürsäp girýär we zor bilen onu çykaryp ulagyň içine salyp ekdiýär. Sondan bäri Allasowyň baly barada maglumat ýok. Mundan bir näçe gün öň Allasowyň Könürgünçiň polisiýa idarasyna çağırlyp, ol ýerde urulandygy we elektrik togy bilen gynnalandygy aýdylýar. Azatlyk bu maglumaty şeýle-de onuň gynamalar bilen soraga çağırylmagynyň mümkin sebäplerini tasdikladyp bilmedi. Hudaýberdi Allasow 2016-njy ýylyň oktyabr-dekabr aralygynda Azatlyk bilen hyzmatdaşlyk saklady. Dekabrda ol we onuň ejesi Gurbantaç Arazmyadowa hamala nasir işlerini saklandygy baradaky galp aýplamalary bilen tutsak edildiler. Allasowyň tutsak edilen güni, ýagny 2016-njy ýylyň 3-nji dekabrynda Daşowutyň kanun gorujy idaralarynda onuň Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlyk saklaýandygy, mälim bolandygy anyk belli. Sol pursat Azatlyň çeşmeleri Hudaýberdiň we Gurbantaçyň Könürgünçiň polisiýa idarasynda gazaplylyk bilen urulandygyny we sol sanda elektrik togy bilen hem gynnalandygyny aýtdylar. Azatlykda jurnalistiň we onuň ejesiniň işini Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşowut vilayat boýunça bölüminiň alyp barandygy barada maglumat bar. Mahkama işgärleri Allasowdan we Arazmyadowadan başga da jurnalistiň aýaly ejesi we iki tany ýaş sagytyny hem soraga çağırdylar. Daşary ýurt diplomatlarynyň we halkara guramalarynyň goşulmagy netijesinde Allasow we onuň ejesi 2017-nji ýylyň fevralynda azatlyga çykdylar. Emma sud olary sertli ýagdaýda 3 ýyl tutukluga hüküm etdi. Türkmenistanyň kanunçylygynda nasir işlerini saklamak üçin jinaýat jogapkärçiligi gözüňünde tutulmadyk bolsa da, bular ýaly hüküm çykaryldy. Tutuklukdan çykandan soň Allasow türkmen häkimetleri tarapyndan dowam edýän basyşlar sebäpli Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlygyny kesdi. 3 aý dowam eden tutukluk we gödök daranyş sebäpli Allasowyň we Arazmyadowanyň saglyk ýagdaýy juda gowşady. Emma onda da kanun gorujy idaralaryň basyşlary ýatmady. Allasowlaryň Könürgünçdäki öýüne polisiýa we mahkama işgärleri hiç ýyly sebäpsiz gelip olary gorkuzdylar we haýwadatdylar. Hususan da Azatlyk Daşowut barada islendik bir maglumat çap etse, olary hem basyş güýçlendi.